Hemme gurluşlar bir sistemadyr. Pension sistemasy, saglyk sistemasy, bilim sistemasy, hukuk sistemasy we beýleki onlarça gidibermeli. O 5 adamdan 20 adamdan köp ýerde ýöne kiçijik kärhana bolanda-da şoň içinde-de öz sistemasy bardyr. Düzgüni, tertibi, ondan regiony we şoňa meňzeş bir topar nemesi sistemden ybarat. Ýagny toplumda jemgyýetde bir birleşmek üçin, örgütlenmek üçin, örgütlenen soňam işlemesi üçin bir özboluşly öz içinde düzgün tertipli bir sistem bolmaly. Ne şu wagtky biziň ýaňky gurujy mejlisimiz ýaly beýleki nemelerimiz ýaly nemelem her bir sistema. O bizde şol düşünje gaty agtyýar, belki-de ýokdur. Biz Sowet Soýuzynyň sistemli krizisinde ýykylandygyny gürrüň eden eşden ýeriňizem ýokdur. Sowet döwründe ýa-da ykdysadyýetiniň dogry işlemeýändigini bilýän akademikler demeler kändi. Bir topar işler edilýärdi ykdysatçylar nemeler. Ýöne çözümini tapyp bilmediler. O tapan bolsalar ýykylmaz. Ony ýadyňa düşýän bolsa perestroýka diýip bir gördüler. Sellem. Ondan öň hodraşýot ýene näme diýip bir topar zatlar demek ony hiç birem çözüm däl. Özem gaty kän ylmy nemeler bardy, işler bardy. Buny men ne düşündirmek üçin biraz taryha.